Edil düýnem ataladım. Edil düýnem arkaladım. Zalim ajal biçak gelip yüreğimi darkaladım. Edil düýnem ataladım. Onam mardy lolu dünýä. Bugün senden köňlüm doýdy. Gam hasratdan dolu dünýä. Edil düýnem ataladım. Duýmanlym ýetimlik jebirin. Aç gözlerim ediz kıblam. Paylaşalı kalan ömrüm. Goýun näme bolsak bir bolaly zaryny çekmän bir biregim. Heýde sensiz oňup bormy? Sen sütünüm, sen diregim. Dek düýünjügem atalym. Dost kazandım atam marka. Bugün dostlar halim zevun. Atasız halim neçik warka.